Türkmenistan avtomobil ýanygynyň ýetmezçiligi dowam edýär. Ýanygyç beketleriniň öňünde awtolog nowbatlary emele gelýär. Azatlyk radiosynyň habarçylary ýurdun günorta günüňor sebäplerine ýanygyç suýuju beketlerde A92 we A80 görnüşli ulug ýanygynyň asla el ýeterli däldigini habar berýärler. Ýurdun Demirgazyk Daşugur welaýatyna düşürilip sosial mediada paýlaşylan bir videoda ýanygyç beketiniň öňünde emele gelen awtolog nowbatyny görmek bolýar. Käbir ýanygyç beketinde diňe A95 benzinini satyn alyp bolýar. Seýle beketlerin öňünde ulug nowbatlary emele gelýär. A95 diňe belli sanaly stansiyada tapdyrýar. Diýip bir sürüji Azatlyk radiosynyň habarçysyna gurrun berdi. Yerli ulug sürüjilerine görä Mara Aşgabat gara ýolunyň ugruny ýerleşen iki sany ýanygyç beketine, Bayramaly şäherine barýan şa ýoluň ugruny bir beketde we Murgap etrawyna barýan ýoluň ugruny ýene bir beketde A95 görnüşli awtomobil ýanygyny satyn alyp bolýar. Ýöne bu beketleriň öňünde ulug nowbatlary saklanyp galýar. Şol bir wagtda yerli sürüjiler günorta günüňor sebäplerleşen ýanygyç suýuju beketlerde Eko 93 kysymly awtolog benzininiň giňden el ýeterli bolanyny aýdýarlar. Benziniň bu görnüşiniň 1 litr 2 manatdan satylýar. A95 benzininiň 1 litr bolsa 1 manat 50 teňeden satylýar. Köp adam 2 manat töläp benzin satyn almaga ýagdaýymyz ýok diýip A95 görnüşli benzin satylýan ýanygyç beketlerinde nowbata garasmagy taýlap alýarlar. Benziniň bu görnüşini talap ýokary bolan soň ulug nowbatlary hem ulolýar. Diýip bir marly sürüji aýdýar. Daşugur welaýatyna ýerleşen bir ýanygyç stansiýasynyň öňüne düşürilip sosial mediada paýlaşylan bir videoda benzin nowbatyna garaşýan ençeme ulogu görmek bolýar. Bu video hereket edip barýan awtologyň içine düşürilipdir we ýanygyç beketiniň öňünde nowbata garaşýan ençeme awtomobil uloglaryny görkezýär. Degişli video Daşugur welaýatynyň Boldumsaz etrawyna düşürilipdir. Nowbata garaşýan uloglaryň döwlet belgileri DZ belgisi bilen başlanýar. Bu bolsa videonyň hakykatdan Daşugur welaýatyna düşürilendigine işaret edýär. Video 157 belgili ýanygy suýuju beketiň öňüne düşürilipdir. Şeýle-de degişli maglumatdy bu stansiýada satylýan ýanygyň resmi bahalaryny hem görmek bolýar. Maglumata görä bu beketde Eko 93 kysymly awtomobil ýanygynyň 1 litr 2 manatdan, A95 ýanygynyň 1 litr 1 manat 50 teňeden, A92 benzini 1 manat 35 teňeden, A80 benzini 1 manat 15 teňeden, şeýle-de dizel ýanygy 1 manatdan satylýar. Ýanygy serişlerine baý Türkmenistana benzin gyçylygy inni ençeme wagt bäri dowam edýär. Ýurt içine emele gelen benzin gyçylygy uly ýanygynyň daşary ýurtlara eksport meşgulleriniň artdyrylýan pursatlaryna gabat gelýär. Döwlet haritçi mal birjasy Türkmenistanyň neft önümleriniň daşary ýurt döwletlerinden bolan işgörleriň arasyna uly istegden peýdalanýanyny hasap alýar. Türkmenistanyň orta mekdeplerinde täze okuw ýylynyň başlanmagynyň arasynda Lewap welaýatynyň umumy bilim berýän edaralarynda okuw kitaplary ýetmezçilik edýär. Bilim resmiýleriniň köpüsi okuwçylara we enatalary ýetmezçilik barada gurrun ýaýratmazlygy we elektron kitaplary satyn almagy tawşyrýar. Bu aralykda mekdeplerde tapdyrmaýan kitaplar bazarlarda açaçan satylýar. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 2 sentýabrda sebitden maglumat berdi. Çağamyň zerur okuw kitaplarynyň diňe ýarasy berildi. Onuň synpdaşlarynyň käbileri kitap ýetmezçiliginiň boljakdygyny öňünden eşidip awgustyň başyna mektep kitapxanasynyň kitaplary alypdyr. Biz we başga-da ençeme maşgala alyp ýetişmedi. Diýip çağatı Çärjew etrawynyň 25-nji mektebinde okuyan Lewaply ýaşaýjy anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu ýagdaýlar bilen Çärjewiň 22-nji, 25-nji, 28-nji, 39-njy, 31-nji Saýat etrawynyň 3-nji, 20-nji, 22-nji we Türkmenabad şäheriniň 21-nji we 8-nji mektepleriniň okuwçylary ýüzbeýüz bolýarlar. Okuw kitaplarynyň we gollanmalarynyň ýetmezçiligi welaýatyň çetki etraplarynda, hususan-da owalarynda has ýiti bolup, Hojambaz, Darganata we Köýtendag etraplaryndaky mektepleriň okuwçylarynyň aglabasyna kitap ýetmeýär diýip welaýat baş bilim müdirligindäki ygtybarly çeşmämiz aýtdy. Çeşmämiz ýetmezçiligiň sebäbini hökümet tarapyndan berilmeli kitaplaryň ýeterlik derejede müdirlige we mekteplere gelip gowuşmazlygy bilen düşündirýär. Bu maglumata agdalan mektepleriň administrasiýasy we molimleri hem eni atalara berýän düşündirişlerinde tasdiklaýar. Şol bir wagtda olaryň köpüsi okuwçylary we eni atalara ýetmezçilik barada gurrun ýaýratmazlygy we elektron kitaplary satyn almagy hem tawşyrýarlar. Kitap ýok diýip onda munda gurrun etmäň. Kitaplaryň elektron görnüşinde PDF formaty satylýar. Şonu alyp çap etdirip özüňiz kitap ýasaň.
diýip sayatly ýaşaýjy çağasynyň sınıp ýolbaşçysyny titirleýär. Enatalar her bir çağanyň 10dan gowrak kitabyndan 5den gowragynyň ýokdugyna ünsü çekip kitaplary çap etdirmegiň ýüzlerçe manada barabar boljakdygyny hem aýdýarlar. Her kimiň oňa gurby çatmaýar diýip çağasy Türkmenabadyň 8-nji mektebinde okuyan ene anonimlik şertinde gurrun berdi. Bu aralykda Türkmenistanlaryň giňden ulanýan imo we link ýaly messengerlerinde ähli mektep kitaplarynyň PDF formatda elektron görnüşinde satylýandygy hakynda mahabatlaryň köpelýändigini hem görmek bolýar. Kitap yetmezçiliginiň fonunda Türkmenabadyň Gök Bagdarynyň ýanyndaky Pushkin adyndaky köprüniň aşagynda kanselariýa haritlaryny satyjylarda we şäheriň birinji etrapçasyndaky köýnüçler bazarynda gaty açylmadyk umuman täze mektep kitaplary satylýar. Bu kitaplar hususiýetçileriň eline nädip düşýär. Organ işgärleri näme sebäpden muňa üns bermeýärler diýip Türkmenawatly ençeme enata näýeleligini bildirýär. Çeşmämiz we Türkmenawatly muallimleriň ençemesiniň anonimlik şertinde habarçymyda aýtmagyna görä, olar kitaplaryň bazarlarda satylmagynda ýokary derejeli emeldarlaryň eliniň bardygyna ynanýarlar. Yasama kitap gıççylygyny döredip gara bazarda kitaplary satyp käbir emeldarlar gazanç edýärler. Bolmasa beýle ýagdaý ýyllaryň dowamında gaýtalanmazdy. Diýip Türkmenawatly muallim anonimlik şertinde aýtdy. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada welaýatyň baş bilim müdirliginden we agzalan mekteplerden resmi tesvir alyp bilmedi. Balkan welaýatynyň medeniýet işgärleri we esgerleri garaşsyzlyk güni münasibetli 27 sentýabrda Aşgabatda geçiriljek bayramçylyk çärelerine we harby parada gatnaşmak üçin paýtagta uğradylyp başlandy. Bu mejburi çäre gatnaşmakdan boyun gaçyran Balkanly medeniýet işgärleriniň 10dan gowragy wezipesinden boşadyldy. Bu ýagdaýlar barada Azatlyk radiosynyň habarçysy 30 awgustda Sewitden maglumat berdi. Vilayet häkimligi etraplaryň we obalaryň medeniýet öýleriniň her birinden 4 işgäriň Aşgabada gitmeldigi barada tapşyryk berdi. Diýip ýagdaýlardan habarly Balkanly medeniýet işgäri aýtdy. Onuň tasdiklamagyna görä medeniýet işgärleri tas 30 günläp öz maddi serişdeleriniň hasabyna paýtagtyň myhmanhanalarynda bolmaly edildi. Olar gündelik azyk we beýleki zerurlyklaryny hem özleri üpçün etmeli bolýarlar. Medeniýet işgärleriniň bir näçesi vilayet häkiminiň medeniýet ordinasarlarynyň döwlet çäresini ähli zatdan ýokarda goýýandygyny aýdyp, olaryň bu ýyl çärelere gatnaşmakdan boyun gaçyranlara karşı berik çäre görýändigini hem belledi. Şeýpde bu çärelere gatnaşmak üçin Aşgabada otla bilet satyn almagy we beýleki çykdyjylar ödemäge pulunyň ýokdugyny aýdyp, ondan gowrak işgär paýtagta gitmekden boyun gaçyrdy. Olar desine işlerinden boşadyldy diýip Türkmenbaşynyň medeniýet öýleriniň biriniň işgäri anonimlik şertinde gurrun berdi. Ol 1 sentýabrda halk maslahatynyň nowbatdaky ýyllyk mejlisine taýýarlyklaryň başlajakdygyny hem belledi. Munyň çäginde halk maslahatynyň agzalary, garrylar we deputatlar senarisy öňünden taýýarlanan mejlisiň haýsy tapgyrlarynda şowhun bilen el çarpmalydyklaryny öwrenerler. Halk maslahatynyň nowbatdaky mejlisi 24 sentýabrda Aşgabatyň maslahat köşünde geçiriler. Onu ýokary derejede geçirmek maksady bilen guramaçylyk komiteti hem döredildi. Mejburi çärelere gatnaşmaly edilen medeniýet işgärleriniň kynçylyklary diňe maddi çykdyjylar bilen çäklenmeýär. Hadar deňdiniň kenarynda yerleşen Sewitde syýahatçylyk mövsüminiň soňunyň golaýlamagy bilen ýiti transport bökdünçlükleri emele geldi. Ilat otly we uçar biletlerini tapmakda kynçylyk çekýär. 29 awgustda Türkmenbaşdan Aşgabada uradylan medeniýet işgärleriniň birinji tapgyry otla biletsiz mündiler. Olar wagonlaryň geçirgelerini dik durup 15 sagatda Aşgabada açdylar. Eskerler de edil şular ýaly görnüşde sapar etdiler. Diýip Balkanly medeniýet işgäri belledi. Azatlyk ýokarda beýan edilen ýagdaýlar barada Sewitiň değişli häkimetlerinden tesvir alyp bilmedi.